Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bukhari'da, Müslim'da, İbn Mace'da, İmam Ahmed'in Musned'inde Muaviyet ibn Abi Sufyan radiyallahu anh'dan haber verilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: Men yuridillahu bihi hayran yufaqqihhu fi'd-din. Men yuridillahu bihi hayran yufaqqihhu fi'd-din. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Teala kimin hakkında hayır islese, hayır murat etse onu dinine fakih, yani İslam alimi eder, İslam alimi bolmak müyesser eder diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan Sahih Müslim'de gelen hadisinde diye: Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi tariqan ilal cennet. Kim ilim almak için bir yola girse, din ilimini öğrenmek için bir yola girse, şol uğra düştü, Allah Teala şol kişi cennete giden yolu yengilleştirer diye. Şu hadislerden nämen öğrenýäs musulman dogonlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize nämen haber berýär? Alimin we ilmin üstünligini, faziletini, ähmiýetini bize düşündirýär. Elbette ilim öğrenmek we alimlaryň ähmiýeti barada, alimlaryň derejesi barada başga ayet we hadisler kan. Ilkinji okan hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize näme diýdi? Allah Teala eger bir kişi hayır murat eden bolsa, şol kişini dinine fakih, İslam alimi bolmak müyesser eder diýdi. Diýmek musulman olanlar, her bir musulman näme ymtylmaly? Din ilimini öwrenmeklige ymtylmaly. Başaranymyzdan dinimizi öwrenmäge çalışmaly. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabasy Ebu Derda radıyallahu anh näme diýär? Ya alim bol, ya talib bol, ya da ilmi gowwaryanlardan bol, ya da alima ve talibe eýerjilerden bol. Ve la tekun khamisan fetuhlik. Beşincilerden bolma, helak bolarsyň diye. Diýmek näme? Hormatly musulman dogonlar, her bir musulman başarandan ilmi öwrenmäge çalışmaly. Kur'an-ı Kerim öwrenmeli, tecvid öwrenmeli, Kur'an-ı Kerim'i dogry okamany öwrenmeli. En möhimi we en ähmiýetlisi musulman dogonlar tawhid ilmi, akidamyzy bilmeli. Tawhida öwrenmeli. Musulmanyň inancı nähilek bolmaly. Musulman nämelere inanmaly, nämelere inanmaly däl. Birinji bilen näme hukman suratda uly kişi 7-den 70'e akidamyzy öwrenmeli. Ondan soň fiqh, ibadetlerimiz nähilek berjay etmeli. Nädip täret almaly, nähilek gusul almaly. Haýsy zatlar täreti bozýar, haýsy zatlar gusul bozýar, haýsy suwlardan täret almaly, suw tapmasak nädip teýim almaly. Ýolagçylyga çykamyzda nähilek ibadet etmeli. Juma kimler gitmeli, kimler gitmeli däl, gurbanlyk. Bu şoňa meňzeş näme? Tertip boýunça musulman öz boýnuna farz bolýan ibadetleriň hükümlerini, ahkamlaryny öwrenmeli. Ondan soň başarandan musulman kişi hadisleri öwrenmeli, Arap dilini öwrenmeli. İslam ilimlerining açar musulmandygyny Arap dilidir. Arap dili bolmasa köp kitaplar okap düşünip bolmaýar. Bu esasy kitaplarymız Arap dilinde. Nahw öwrenmeli, sarf öwrenmeli Arap dilini bilmek üçin. Bu şeýdip näme musulmanlar baskanjak öwrenip gidiberýär. Elbette en dogrusy we en gowsy özüne bir inamdar, akidesi gowy ustaz tapmaly. İslam ilimleri ustazdan öwrenilýär, öz başyna kitaplardan öwrenilmeýär. Ustaz tapmaly, ustazdan ilim almaly. Hemme kişiň mümkinçiligi deňdäl. Sen ýaşaýan ýerinde ustaz bolmasa, bir ustaz tapyp bilmesen, onda näme etmeli musulman olanlar? Başaranyndan takwalyk edip, başaranyndan ilim öwrenmäge çalışmaly. Elhamdülillah bugünkü günde mümkinçilikler köpelli. Ustaz tapmadın, gidip ýanyna öwrenip bilmedin, onda näme et? Inamdar kitaplary terjimesi gowy bolsa, inamdar ustazlardan soramaly, kitaplardan okap peýdalanyp hem bilersiz. Düşünmedik yerimize emma näme soramak şerti bilen.
öz kellämizde görä däl. O kabul hukman düşünmediklerimiz belli gelip şonu bilýän kişiden sorap durmaly. Yine de alhamdulillah wagızlar var. Yanına gidip bilmediğin ustazlardan almalıp bilmediğin wagızları dinle. Bir ustazdan habarlaşıp dur. Bilmeýän zadyň sorap dur. Dinine öz kelläňe görä hereket etme. Diýmek näme musulmanlyk onlar başarsak ustazlaryň ýanyna gidip öňüne oturup almaly. Başarmasak anamdar peýdaly kitaplar okumaly, düşünmediklerimiz ustazlardan sorap durmaly, habarlaşyp peýdaly wagızlar dinläp durmaly. Şeýdip musulmanlyk onlar musulman kişi ilmden, düýünden gopmaly däl. Düýünden musulman adam ilmden, kitapdan, ulamadan, wagızdan, nasihatdan gopmaly däl musulmanlyk onlar. Çünki hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Allah Taala bir kişi hayır islan bolsa, hayır murat eden bolsa, şonu dinine fakih alim eder diýär. Diýmek şu alima we ilme degişli zatlaryň uğruna bolmaklygyň hemmesi musulmanlyk onlar seni alimliğe akiden bir ýol. Bir mesele öwrenirsiň. Erçir ýene bir mesele öwrenirsiň. Türkmen diýär dama köl bolar, hiç dammasa çöl bolar diýär. Şeýdip mesele belli bir ýyllardan soň epesli zatlar öwrenip soň Allah Taala sana alimlik messer eder. Şonuň üçin musulmanlyk onlar az diýmeli däl. Dowamly adam bolsa öwrenip durmaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Amallaryň ýagşy Allah Taalaň gatynda diýär, adam bolsa dowamly bolandyr diýär. Bir insan birden öwrenjek diýip özüni bir ýyllap ilme berip, soňam ilmi taşlap goýberseň bar gazanyň elinden gidýär. Emma bir kişi dowamly ömrü boýunça ýuwaşdan öwreniberse elinde bir ullukan ilmi hazine bolup gidýär. Ulamalar hem diýär, biz ilmi diýär mesele öwrenip diýär. Ilim birden lomaýdan şeýdip alyp bolmaýar haltaňa doldurup. Mesele. Bugün bir mesele öwrenirsiň, erçir bir mesele. Kur'an öwrenýände şeýle. Bugün bir aýaty dogry okumany öwrenirsiň. Erçir bir surany, soň ol surany ýat tutarsyň, soň indik sura geçersiň. Şeýdip musulmanlyk onlar näme dama köl bolýar. Diýmek musulmanlyk onlar hiç bir ýagdaýda biz ilimden, alimlerden, nasihatdan, wagzdan gopmaly däl. Hemmemiz dünýäni gazanmak üçin irdini naşymak üçin işleýäs musulmanlyk onlara peýdamyz bar diýse dünýäň o çetine gidýäs. Näme üçin? Şu dünýämiz gowy ýaşalyň, kebin bolmasyn diýip. Gowy zat halal ýolundan musulman rızkyny gözlemeli. Emma musulmanlyk onlar dünýä diýip ahiretimizi unutmaly däl. Din ilminden uzaklaşmaly däl. Şoň kowuna käbir adamlar bar. Gowy niýetler bilen ilm öwrenjek diýip yola çykýarlar. Ilm öwrenip başlaýarlar, emma ondan soň birdenka dünýäwi işlere meşgul bolýar-da, ilmi taşlap goýýar, uzaklaşýar. Şeýdip harsy dünýä bolup gidýär. Namazynam zordan kılıp gören bolýar. Nämeden bolýar musulmanlyk onlar şu zatlar ilmden, alimlerden, wagzdan, nasihatdan gopsak şuňalak bolýar. İman ejizleýär, ihlasymyz azalýar. Şonuň üçin hukman suratda başarsak ulamalardan, alimlerden, taliplerden ilm almaly. Başarmasak dinläp durmaly, kitap okap durmaly, bilmeýän zatlarymyz sorap durmaly. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani okan hadisimizde, ikinci okan hadisimizde näme diýdi? Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sahhalallahu bihi tariqan ilal cenne. Kim ilm almak üçin bir ýola çyksa, Allah Taala şol kişiniň cennete giden ýoluny ýeňilleşdirer diýär. Yani sen musulmanlyk onlar dinini öwrensen, Kur'an we sünnetde bize öwredilýär Rabbimiz tanasak. Kur'an we sünnetde bize öwredilýär deliller esasynda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tanasak. Kur'an we sünnetde bize öwredilýär halal haramlary bilsek, ibadetlerimizi bilsek, bizim boynumuza nämeler wajib bolýar, nämeler farz bolýar, nämeler sünnet bolýar bilsek. Edil şonuň ýaly dine ters bolan zatlary öwrensek, şirkden, hurafatdan, ýa-ni batyl inançlardan uzaklaşsak, haram zatlardan uzaklaşsak. Arasy pek durmuşda ýaşaýar şol insan. Şoňa da amal etse öwrenen zatlaryna pek arasy durmuşda ýaşaýar. Bu dünýäde hem cennetde ýalyk ýaşaýak. Bu şu gidişine näme ölen soňam şol kişi Allah Taalaň ýardamy bilen, Allah Taalaň izni bilen näme cennete girjek. Emma ilmi öwrenmesek näme dinimizi bilmeýäs.
Rabbimiz Kur'an ve sünnette tanalşyal tanap bilmeýäs, Peygamberimiz tanamayas, sünnetleri bilmeýäs. Halal haramı biri-birinden aýryp bilmeýäs. Näme dogry, näme ýalňyş bilmeýäs. Her ýerden bir ses çyksa şoň ýerine düşer gider, dogrymy gadyp, belkem o seni helak bolýan ýola alyp barýan bid'atçydyr, ähli bid'atdyr, jehenneme alyp barýandyr seni. Bilmeýän. Näme üçin? Çünki ilmiň ýok, öwrenmedin, gözlemedin, gyzyklanmadyn. Şonuň üçin näme musulmandygynyr hukman suratda edilýänki dünýäwi taýdan rızkymyz galanmak üçin haýdaýşymyz ýalak, yglaýşymyz ýalak hukman suratda ilmiň ýygyna bolmaly. Gün içinde yemek içmeye wagt aýrýas. Yatmakla wagt aýrýas, dinje almakla wagt aýrýas. Edil şonuň ýaly musulmandygynyr kitaba, ilma, wagt dinlemäge, nasihat dinlemäge wagt aýrmaly hukman suratda. Çağalarymyzda da musulmanlygynyr şu düşünjäni bermeli. Şu düşünjäni bermeli. Çağalarymyzdan biz arzu etmeli, alim bolsun diýip arzu etmeli. Şuň kunna köp kişiň gözünde dünýäwi taýdan näme wazipeler var, misal üçin. Plan minister diýsen, minister bolupdyr diýär, gözüne ulul diýär, ul wazipe. Ya bolmasa doktor bolupdyr diýsen, doktor bolupdyr, näçe ýyl okapdyr. Plan ugurdan okapdyr. Yani insanlardan şu wagt köp kişiden sorasak, iň üstün ilim näme diýsek, her kimin kellesine köplenç dünýäwi taýdan ýanky alakka wazipeli işlere eltýän bilimler, ilimler gelýär. Elbette musulman adam hemme taraplardan güýçli bolmaly, bilim hem almaly, hukman suratda okamaly, öwrenmeli. Emma şul bilimlerin, ilimlerin en üstün haýsy musulman doganlar şeriat ilmi. Şeriat ilmi. Din ilmi. Köp kişi şumal şeriat, din ilmi diýsen, ay iksan mollan okayan dadydyr da, ay ahun bolmaly, ya bir zat bolmaly diýip pes bilen garaýar. Aslında musulman doganlar şu biziň bilýän insan oglunyň kellesindäki bilimlerin, ilimlerin en beýgi şeriat ilmi, din ilmi. Şonuň üçin biziň arzumyz bolmaly näme çağamyzam alim edip ýetişdireli. Hadisçe edeli, muhaddis bolsun, faqih bolsun, hafiz bolsun, Kur'an ýat tuturaýyn diýip näme şul arzuda bolmaly. Käbir diýmek mümkin, ay olu gura bersen bu dünýäwi taýdan ýok musulmanlygynyň. Ihlas etsen iki tarapdan näme hem dünýäwi tarapdan hem dini tarapdan näme bilim alyp, ilim alyp özüň ýetişdirip bolýar. Sen hem ogluňy, gyýzyňy hem doktor et, hem alim et, hem doktor et, hem hafiz et, hem din ilmini bilsin, hem dünýäwi ilmini bilsin musulmanlygynyr. Şul kıyın däl. Diňe näme ugurunda bolmaly, ihlas etmeli. Şoň üçin näme musulmanlygyň arzumyz bolmaly ki bizem alim bolaly. Çağalarymyzam alim edeli. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatyna hyzmat etsin, şu dine hyzmat etsin. Allah Taala'nın kelamını beýgelsin diýip näme şu niyetlerde bolmaly musulmanlygynyr. Biz näme ilmiň teşnesi bolmaly. Çağalarymyza öwredeli. Bir ýerde ilim bar, wagz bar, nasihat bar diýilse biz musulmanlygynyr barmaly, dinlemeli, şonu kulak asmaly. Musulmanlygynyr bir şäher, bir insan suwuna hilek mätäç bolsa, biz ilime şondan beter mätäç. Gözüňize getirmiş şu wagt dünýäň en modern şäheri diýeli, en akylly şäheri diýeli. Hemme tarapdan dünýäwi taýdan, hemme tehnika taýdan, hemme üstünlikler şu şähere goýulypdyr. Emma şu şäheriň içinden musulman doganlar suw alsaň, şol üstünlikler hiç bir zada yaramaýar. Gymmat baha öýleri, kaşan binalary, gymmat baha arabalary, ulaglary, gymmat bahaly ýanky durly insanlaryň önüren ýasan oýlap tapan tehnika önümlerinin hiç birinin näme kadry kalmaya, näme barca suw bolmasa, ýaşaýyş bolmaýar. Çünki suw bolmasa ýaşaýyş bolmaýar. Sizden bir diýip biler, men suw içmän ýaşajak. Mümkin näl? Hukman suw içmeli. Ene musulmanlygynyr biziň ilme bolan mätäçligimiz şu suwa bolan mätäçlikden has ýokary. Ondan kän ýokary musulmanlygynyr biz ilim öwrenmesek, dinimizi bilmesek imanymyzy ýitirer. Allah bilen imanymyz gider, Allah saklasın. Halal haram näme bilmers, wujdan, insap, insanlyk, adamçylyk ýaly gowy duýgularymyz ýitirer. Ar namys, edep, ahlak hemmesi gider. Watan soýgy, halk soýgy hemmesi gider. Diňe özüni bilip ýaşaýan, halal haram saýgarmaýan, biwujdan, insapsyz, haramhor insanlar halatyna geler. Şonuň üçin musulmanlygynyr hukman suratda ilmi söýmeli, hukman ilmi bagly bolmaly, başarsak alim boljak bolmaly, bolmasa öwrenji bolmaly, talip bolmaly, bolmasa dinleýji bolmaly, gowy bermeli, şol ugurda bolmaly musulmanlygynyr.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in musnedine gelen Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde diye İnne meselel ulema fil ard kemeselin nucum fis sema yuhteda biha fil zulumatil berri vel bahr فإذا انتصمت النجوم أوشك أن تذل هداته. Diye ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alimlerin misali diye insanların uğru yerde ve denizde özlerine yol görkezip duran asmandaki yıldızların misali diye. Önkü devirde bilýäňiz bugun kunnaky käbir tekniki yol görkezýän enjamlar bolmanda üçin adamlar yıldızlara seredip yol tapýardylar denizde we uğru yerde. Eger yıldızların öňe ýapylsa, adamlar ýol ýitirýär, tapyp bilmeýärdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alimler näme meňzediýär? Yıldızlara meňzediýär. Ýol görkezip dur. Ne şul halal, şul haram, şu dogry, şu ýalňyş. Adamlar haram ýola gitmäk borin. Musulman zeranlar hijab badyr, ibadet badyr, namaz badyr, ahiret badyr, cennet badyr, cehennem badyr diýip bize näme? Ýol görkezip durýar. Gowşasak, ejidler versek, şolun nasihatini dinläp musulmanlygyny täzeden imanymyz oýanyp täzeden näme? Hakka tarap gelýäs. Diýmek näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ulemalary yıldızlara meňzediýär. Emma diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şol yıldızlaryň öňe ýapylsa, insanyň azmakly ahmally. Edil bulut ýol görkezýär-de, şoň öňüne ýa-ki yıldızlar ýol görkezýär. Gece denizde, uğur yerde kalanlara yıldızlar yol görkezýär. Emma şoň öňüne bulut gelse, bir garankylyk bolsa, şol yıldız görünmese insanlar ýoluny tapyp bilmän azaşyp galýarlar. Alimlaryň bolmazlygy diýär şo hilek diýär musulmanlar. Diýmek näme? Biz alim boljak bolmaly, alim ýetişdirjek bolmaly, talip ýetişdirjek bolmaly, ilmiň ugruny bolmaly. Ýene de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär Abdullah bin Amr'dan rivayet edilen hadisinde Buhari, Muslim'de, Tirmizi'de geçýär. İbn Mace'de geçýär, başga hadis kitaplarda da geçýär. İnna Allaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'u min sudurin nas, walakin yaqbiduhu biqabdil ulama. فإذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا diye. Allah Teala ilmi diye insanların döşünden soğurup almaz diye. Ama Allah Teala ilmi alanı ne edip alar diye, ulamalan gitmekliği bilen, ulamalan ölmekliği bilen ilim gider diye. Bu şey deyip näme hiç bir alim kalmaz. Alim kalmasa insanlar özlerine kimi baş edip saylarlar diye. Cahil, bisawat, din ilmi yok adamlar saylarlar diye. Olardan dinler barada sorarlar. Olaram näme? Ilmi bolmasa da fetva bererler. Şey deyip azdırarlar ve özler hem azar diye. Ene musulmanlygyny dinimizi öwrenmesek, ýa-ki ýalançy mollalar, ýasama ahunlar, ýasama pirler biziň başymyza geçip bize pirlik etjek, bize ahunlyk etjek, bid'atçylar hem sen elinden puluň aljak, diniň arkasy bilen çörek ýejek, dugunçak diýip bir zat diýip Kur'an okujak diýip sen elinden puluň alýarlar. Üstesine sen azdyrýarlar, sen ýalňyş ýola urukdurýarlar. Haçan bolýar şu alimlaryň adalmyklygy bilen bolýan zatlar. Emma ilim ýaýra berse, hakyky, Rabbani alimler köpeli berse, hakyky dagwatçylar köpeli berse musulmanlar, bu hil bid'atçylar jemgyýetiň içine ýer tapyp bilmeýär. Gurtlaryň bar ýerine musulmanlar şagallar ýaşap bilmeýär. Gurtlaryň arslanlaryň ýok ýerine tilki şagal özüni arslan sahyp başlaýar. Ene bid'atçy molla, hurafaçy molla, diniň arkasyndan çörek ýýän mollalar haçan köpelip başlaýar, din ilmi azalanna, insanyň ilimsizliginden peýdalanıp köpelip başlaýar musulmanlar. Emma sen men jemgyýet dinimizi öwrenip başlasak, Kur'an we sünnet esasynda ayetden, hadisden, dört mezhebimizden, şolardaky kitaplarda bar bolan ygtybar ilimlerden dinimizi öwrenip başlasak musulmanlar bu hurafaçy mollalar, bid'atçy mollalar, ýa-ki ýalakka diniň arkasyndan çörek ýýän adamlar yol alyp bilmeýär musulmanlar. Şonuň üçin musulmanlar o gaflete düşmäliň, gowşu zatlara düşüneliň, oýlaneliň, başaranmazdan, ustaz tapsak ustazdan, bolmasa kitapları, peýdaly kitaplar okumak bilen, waglar dinlemek bilen ilimden kopmalyň musulmanlar. Dinimizi öwrenmeklige dowam edeliň we Allah Taala'dan ýardam diläliň.
Şeydip musulmanlar onlar dinimizi öwrenmekle dowam etsek Allah Taala nasip eder bizim içimizden alimler çıkar. Sen ben alim bolmasamam sen ben çağalymyň içinden alim çıkar. Ilim ýoluna bolsak musulmanlar onlar ahir içimizden näme şu dini bilýän alim, ulama, faqih, hafiz, muhaddis ýaly näme alimler çıkar musulmanlar onlar. Elhamdülillah rabbil alamin.